48-nji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiyai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselam'ın siratından, ýaşaýşyndan gelip ýetdi gürrüňimiz Medine Münewwerede indi ikilenji ýyl Pygamberimiz ýaşap ýer. Otam ştada Araz aýyň onkilenji güni Pygamber Aleyhisselama habar berilýär. Şeýle şeýle Ebu Sufýan öz kerweni bilen awal şu kerweniň öňünden bir çykdylar böyle 200 nefer dagy bolup. El Aşire diýip at goýdular. Şonda ony tapyp bilmän ol geçip gitdiler nirä? Mekgeden Şama garşy. Indi şu kerwen öwrüp yzyna gelýär. Bir topar mal mata bilen. Nebi Aleyhisselam'a habar berilýär, şeýle şeýle şu kerwen gelýär. Ondan şol kerweni basyp almadan sürüp gitýärler. Ganymat mal bolsun diýip. O näme ola-da ol bilen käm mallaryny basyp alyp galdylar. Islam taýdan ne ijaza bar şolaň mallaryny basyp almaklyga. Onam şu ugurda Jengi Bedr orta gelýär. Ýani çykanlarynda jeň diýip çykan zatlary ýok, kerwen diýip çykypdyrlar. Emma Allah Taalanyň iradasy başga bir zat bolupdyr. Bu da awwalky jeň Islamda möhüm terin jeň biri kafirler şeýle bir şunda zerbe iýýärler, öwrüläp dogry suratynda musulmanlaryň öňüne garşy çykmaklyk beter kyn bolupdyr. Gaty gorkupdyrlar ýani. Om jeňge Bedr, Bedr diýenleri tagryban 128 kilometr dagy Medine Münewwerden daş diýýär. Hamana gaýrada Medine, ileride Mekke. Şimdi biz aşak bakýarsa, Ola Medinede şu namaz okajak nere bakmaly? Ilerik bakmaly. Öňde bir türkmeniň biri Mekgä baranda, e, hemişe aşak bakyp okýar, bir ýokaryk bak namaz okaýar diýip, bir dek geçip bir dek bakýan ha. Ol okaýan iş etýän ýalyk bolup. O sen nirekde bolsaň Mekgä bakmaly sen. Ileride bolsaň da Mekgä bakmaly, gaýrak bolsaň ilerik bakmaly, aşak bolsaň ýokaryk bakmaly, sen Mekgä bakmaly sen. Hemişe aşak bakyp ýat, bir ýokaryk bakdyr namaz okaýyn diýip diýip Mekgäň aşak tarapyna geçip namaz okaýypdyr diýýär. Hawa, Käbäňde. Onsoň şonda bir jeň ýani naberaber diýilýär-de, deňlik ýok ortada. Näme deňlik ýok? Medinede adam kän. Näçe müň nefer adam bar. Ýöne kerweniň yzyndan gaýdypdyrlar. Gurçak diýip gaýdan zatlary ýok. Kerweniň ýanynda bolsa näme bir 50 adam bar, 100 adam bar. Bärden 313, 314, bir rowaýat 315 nefer bolup kerweniň öňünden çykýarlar. Näçe däne at? 2 däne aty barmyş. 70 däne düýe. 2 däne atlary bar. Hazreti Zubeýriňki bar. Bir de Miqdad ibn Aswad. Şu iki neferiň aty barmyşdyk. Galan şu duruşy düýe bilen. 315 nefer 70 düýe nirde ýetmedi? Üç-üç bolup münerlemişikdi. Ebu Lubaba radıyallahu anhu, Hazreti Hidr radıyallahu anhu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nobaty münerlemişik düýelerine. On pygamber de sen pygamberini pyýada gaýtdyrjakmy sen nobaty münýä diýip. Ohm ýa Resulullah, ejaza ber, biz seň nobaňda özümiz pyýada ýörüýeris. Sen mün aga. Nebi Aleyhisselam näme diýipdir? Ýörümekde gerek galsa menden güýçli dälsiz diýipdir. Ha, sogaba gerek galsa diýipdir, menden muhtaç diýipdir-de. Etmäpdir nobaty. Şeýle üç-üç, ýeke-ýeke bolup münüp gaýdypdyrlar diýip. Osam Allah tebarek we taala şol Jengi Bedr güni ki kafirler bilen musulmanlar garşy çykýarlar, şoňa Ýewmel Furkan diýipdir. Furkan ýagny jodai. Indi hak bilen batylyň joda bolan güni. Wa ma anzalna ala abdina ýewmel furkani ýewmel taqal jem'an. Wallahu ala kulli şeýin kadir. Sure Enfalda 41-nji aýatynda gelýär. Ve ma enzelna ala abdina ol bir zady ki biz öz bendämize Muhammed Mustafa aleyhissalamy indirdik. Ala abdina haýsy bir gün ýewmel furkan furkan güni diýýär. Şu Jengi Bedr şowuna furkan diýipdir Allah Taala. Ýani hak bilen batylyň juda bolan güni. Ýewmel taqal jem'an iki däne jamaatyň hakga. garşy duran güni. Wallahu ala kulli şeýin kadir. Hudaý islejek bolsa, öz nabut edip başarmandygymy näme? Welew şa'allahu lentasara minhum diýe. Sure Muhammed aleyhisselamda Allah islese öz intikam alar diýe da. Welakin liyebluwe ba'dakum bi ba'd. Imtihan etýär Hudaý Teala jeň goýupdyr kim sabyr etýär, kim jan berýär, kim mal berýär. Allah islese näme öz näme duşman dargatjak bolsa başarmandygymy näme? Ýaňy ho aňyrdaky derýalaň bir ýerlerinden bir däl tozan turza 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 ho Amerikan marahyň gelip Amerika iki bölek diýede bilýäňmi? Florida bar, ýene-de bir Kermanito diýip bir gapdal bar şoň. Oň şu taýda şoň Kermanito diýen gapdalynda 10 millionda adam bar. Fakat nizami diýedi işleri, bomb bejer ha, narynjek bejer ha, uçýan bejer ha, fakat nizami diýe. Allah'ta şu adam bir ýel turdup şun nabut etdir ýani diýipdir şu bir üzlen ýaly edipdir diýe da. Ona beraber edipdirler diýe ne kadar şun ýamaşadan öňküsi ýaly etjek bolsaň ne kadar harç etmeli. On 35 milliard dolar diýipdirler diýe da. Gazzany ne kadar harç etmeli. Öňküsi etjek bolsaň onuň 35 milliard dolar diýipdir diýe. E näçe günüň içinde Hudaý sana şu zerer beripdir şolar bilýän. Ýewmel Furkan. Şo gün Hudaý hak bilen batylyň joda bolan gün diýe. Omy da Araz aýy onuň içinde. Araz aýyň on külenji güni. Araz aýy Allah Teala näme diýýär öyle? Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâs ve beyinâtin minel huda vel furkan. Araz aýda näme? Furkan, hak bilen batyly joda etýän zat bar Kuranda diýdi Hudaý Teala. Ýewmi Bedirde Hudaý Teala Ýewmül Furkan diýipdir. Hazreti Faruk näme? Faruk diýilýär bilýän? Faruk, Furkan. Faruk diýen hak bilen batyl juda eden adam şo öz nowunda. Onuň şu suratynda awwalky jeň, naberaber jeň, şu suratynda musulmanlar Allah Taala şu zady şolary piruz edip, nämeň nämedigi belli bolýar. Gyssaň başy ýaňky aýtşymdan Nebi aleyhisselam habarly bolýar wahyý ýüzünden kerwen gelýär. Sahabalar diýýär, ýörüň inälekem kerwen, Allah Taala nesip etse şu maldan ganymat alarsyňyz diýýär. Çykyp gaýtýarlar otam. Om Hazreti Ebu Sufyan radıyallahu anh ýok musulman bolugsyz kafirleň başlyklary, o-da bir zirek, akylly, öwür tedbirli adam. Zol habar alýar. Näme habar? Näme habar? Kerweniň öňünden çykamydylar, palan edamydy. Gelen musafirlerden sorap durýar. Hom ahyr habarly boldy diýýär, Kawa, näme Muhammed aleyhisselam öz jamasyna çykypdyrlar, sen kerweniň ýüzüne gelip ýerler diýýär. Şonda Zamzam-i Gifari diýen bir adamy pul berdi diýýär, ýet ähli Mekge diýipdir. Habar ýetir diýipdir, gelsinler kömege diýipdir, kerweni basyp aljak bolýar diýipdir. Onsoň o-da şo tada düýesi çapgyr, şondan manasyny çykyp gaýtýar, gelmeli nämeden çürim, habar bermeli, şeýdip iki leşger garşy durupdyr. Pygamber Hudaý o tarapdan kerwen almana gelýär, ol o tarapdan jeňe gelýärler, kerwen orta çykyp gitýär, başga ýerik, habarly bolýar daglar. Oňam şeýdip iki däl leşger Nahasda ýürek isleg bolmady, Malaky meni garşy durupdyr. Ştada bir nokta bar, Musannif rahmetullahi getiripdir. Hazreti Kâb ibn Malik bar, üç tane sahaba bar. Kâb ibn Malik, Halal ibn Umeyye, Merat ibn Rabi' diýerler. Şu üç tane sahaba ýaňky Jengi Tebukda nahassa galan adamlar, inägiden, inigiden bir ýamanlyk edip galan zatlar ýok pygamberden. Jengi Tebukdan galypdyrlar. Şonuň hem aýaty Kuran inýär. Näme diýýär? Lem etehallef an Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi gazwatin diýýär. Men şo pygamberden bir jeňde galmadym diýýär. Illa fi gazwati Tebuk. Gaýra enni tehalleftu an gazwati Bedr. Gazwati Bedrde men galdym diýýär. Ýöne diýýär, "Ve lem yuatib ahadun tehallefe anha." Jengi Bedirden näme sen galdyň diýen gürrüň ýok. Şon hemmesi çyk diýmäpdirler-dä bilýäňmi? Ýöne Jengi Tebukda çykmalylar çykmadylar. Ştada bir nokta aýtjak bolýan, o-da ştada sahaba şi. On bilen tobasy kabul bolýança öde 50 günde wagt alýar. Onuň aýratyn bir dessany bar. Jengi Tebuk hakynda men gürrüň beren bardy. 3 3 ýyl heda gürrüň berdim şoň hakynda. Oň aýratyn gürrüň bar. Ýöne ştada o-da sahaba şi. Pygamberiň ýary, muhlis. Bir zatda ýalňyşypdyr şu. Pygamberden yza galypdyr. Ol hon zatda. Ýöne ýamanlyk edip yza galan zady ýok. On bulasa Allah'ta tobasyny gije ýok, kabul bolýar. Soram sahabalar şu kepşeriň ýüzlerini vurup gelmäpdirler. Sen şeýtdiň. Aba bir bir ýalňyşypdyr da bir zatda. Ýamanlyk etjek diýip ýalňyşan zatda ýok. Ýa şony soram daramaklyk dogry däl. Ama şu jamada bolýar-da biri gelýär, maşyn mamul etýär. Otam medek zatda almapdyr, üç sene şaýat ýazyşmapdyr, bir zat bolupdyr, 400 million, 500 million gitýär. Otam indi şoň zol ýüzüne urýarlar. Aý sen şeýtdiň, nä ýazyşmadyň, nä palan etmediň. Baba bir bir ýalňyşypdyr, bir anem edipdir. Indi sen şoň ýarasyna duz sepme-de. Ol-a özi ýalňyşypdyr. Birine ynam edipdir-de. Ol-a bolmapdyr şu gürrüň. Dört-bäş ýüz milliondan zerer çekigeli. Hop sen Allah kuwwat diý, Hudaýdan gelen zatdyr diý, indikiňe tejribäň bolar diý, haýyr çykdajyň bolsun diý. Bir zat diý-de sen şoňa. Emma şo biziň jamamyzda köplenç şeýle-de. Bir bir ýalňyşarsa zol, aý el çekse zady başaranak, bir zat edenak. Şy gaty ýalňyş. Her bir zatda ýalňyşylýar-da, ýalňyşdym aga, ýamanlyk ýalňyşy ýok. Bir garazy ýok, merezi ýok, bilýäň. Şoň ýarasyna duz sepmäýin-le. Ýürek giňişlik bermeli, ýalňyşypdyr-da näme. Mende ýalňyşypdyr-da, bir-birine mal berýär. Onam edip beripdir tarapa. O-da ogurlap şoň malyny satypdyr. Baş üzre, eşidýäňmi? Hop, näme etjek sen şindi? Edipdir-da biri. Ýamanlyk edip özüne mala beren zady ýok. Ogurlapdyr, satypdyr, o-da dost diýip tutanda. Indi kiňe gaýym bol. Gaýrat et, Hudaýdan gelendir. Şu form ahlak gaty biziň aramyzda zerury ýani. Ozam habar kimden alyndy? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şonda ugraýarlar. Ýaňky aýtşym ýalak, iki däne at, 70 däne düýe, oşa suratynda 315 nefer dagy barýarlar ta ki Medinäň taryban 2 kilometr golaýlygyna baranlarynda şonda bir guýa barýarlar. Onsoň şonda leşgeri saklady diýip Pygamber aleyhisselam. Şeýle bir gözden geçiripdir leşgeri. Awunjak-döwünjek adamlar bar diýýär. Indi ýaş oglanlar bar. Bulary yzyna urun, siz gidiň diýipdir. Itaat etýärler, yzyna gaýtýarlar. Soňram Magam Ruha diýen ýere gelende Abu Lubaba bin Abdul Munziri sen git diýipdir, Medine hakim sen diýipdir, men gelýänçäm. Başlyk sen diýipdir, git yzyňa diýipdir. Onuň yzyny berýär. Üç däne perçem bar, Hazreti Ali, Musab ibn Umeýr, bir Ensari, üç däne perçem bar, ahyr alyp gelýärler. Indi leşger şeýle urak gelýär. Ýolda iki däne jasusla Pygamber Adam iberipdir. Bes-bes bende Amr diýen biri bar. Addi ibn Ebi Ragba diýen iki neferi git diýerler. Näme et diýerler? Habar allan geliň diýerler. O zaman indi iki tarapdan da habar almana gaýtýarlar. O tarapdan Hazreti Ebu Sufyan adam iberýär Damdam Gafaryny git habar habar ber diýýär. Habar ber ki, leşgeri kerwen basyp aljak bolýarlar. Bu tarapdan Pygamberimiz gide habar allan näme habar diýýär. Şu iki habaryň arasynda bir ähli Mekke iki däne diş görýärler. Hazreti Atike bar. Abdülmuttallibiň gyzy. Pygamberimiz aleyhisselam ejekesi bolýar da. Dädesiniň aýaly ony. Atike binti Abdülmuttalib. Bir rowaýata görä ahyrda imanly dünýeden gidipdir diýýärler. Şu kafir wagtynda diş görýär. Näme diş görýär? Diş görýär ki Mekge-i Mukarreme, ýa aňry Zemzeme gapary gelýär, Mekge hin gelip ýetmeýär ki diş görülýär. Diş görýär ki bir düýe düýesini minip gelýär, Abtah diýen ýere gelip, düýäni ýatyryp gygyrýar diýýän ki, düýäň eýesi, Ala infiru ýa ahli gadr. Ha. Limisari'ukum fi thalath. Ey ehli hyýanat. Öz öljek ýeriňize üç gün çenli geliň diýip aýtýar diýýär-de. Üç sapar da gygyrypdyr. Ýa ähli gadr diýip Mekge diýýär-de. Ähli Mekge siz hyýanat etdiň pygambere. Awal Hudaý Taala hawa ýa ýa ähli gadr lime sa'likum fi talat. Üç güne çenli öz öljek ýeriňize geliň diýýär. Otam şonda ýamaşandan düýen turdy ýa gelýär Mesjidil Haramda ýene-de gygyrýar ýaňky. Adam. Ki eý ähli hyýanat öz öljek ýeriňiz üçin çenli baryň. Ýamaşadan Kuwa Ebu Hubeýs we oňa çykýar, depeden ýene-de gygyrýar ýaňky. Oň üçin depeden bir daş togalanyp gaýtýar, gaýtýar Mekgäň etek gelen şu Mekke çökekde da. Oň üçin da daş pytrak gitýär. Tamam ähli Mekgäň öýlerine degýär ýaňky daş. Oňa hopugyp turupdyr bilýäň. Ştada bir nokta bar bilýäň. Nokta näme? Şu dişini dogry diş daşy. O da kafir wagtynda diş görüpdir. Dogry dişde görüpdir. Bir adam dogry diş görende şoň gawlygyna delilli. Kä wagtda bolýar-da, heleliň içinde kän aýdylýar. Meň dişim dogry çykaýar. Dogry çykar çykyn dişiň. Dişiň dogry çykandan dogrulyga delilli. Sen gawlygyňa delilli. Hazreti Ýusup aleyhisselamyň da şo zamanda patyşa da. Şo zamanyň firaunlarynyň biri. Näme diýýär şu şeýle şeýle inni ara seb'a bakaratin siman. Dişinde ýediden semir sygyr görýär, ýediden hor sygyr görýär. Gahti boljaklygyny aşyk düşer dişini görüpdir. Kafir patyşa diş görüpdir da. Dişinde de dosagda çykypdyr. Pes onda dişiň gawy çykmaklygy sen gawlyňa delille. Bir Hudaý Taalaň bir berýän zady, musulmanda bolýan zat, kafirde bolýan zat. Näçe aýtýan paňkarlaýarlar şeýdip. Meň dişim dogry çykýar. Çyksa çyksyn sen dişiň. Sen gawlyňa deliller ol. Näme kafir zenana, o ta zenana kim erkek adam da bolýar. Dogry diş bolýarlar. Otam hopugyp turdy diýe. Hazret Abbas radıyallahu anhu o Peygamber Hudaýyň agasy iman getirsin. Onda Abbas näme, men bir diş gördüm diýipdir. Näme diş gördün? Şeýle şeýle bir düýe düýeçigiň gördüm. Şeý diýip gygyrýar. Mesel haram gygyrdy. Ebu Kubeys dagy çykyp gygyrdy. Soň daş togalandy men gaty gorkdum men diýe. Onda näme, doganjygym sen hiç kime aýtma diýipdir. O da bolýar diýip çykyp gitýär, aňryrak bolýar, Walid ibn Utba aýtýar. O da bolup dädesine aýtýar. Külli Mekge kürüň jaý bolupdyr diýýär. Öňde birine diýerler, na men saňa dost diýdim. Ha, ýöne ýaramyzda galsyn ha. Adama aýtma diýen na, o näme diýen? Adam görmesem aýtmaryn diýen ha. Ne gadarly şeýle de bu bilen söz bir kep tabşyrýan da oňa, dost öz aramyzda galsyn ha. Bolýa diýse diýýä, adam görse dige eglen ha, hemmesini aýdyp çykýar. Bir kep raz da bilýäňmi? Bir arada keple bolýar öz araňda galmaly. Mert bol. Namart bolma. Şu kep sonra vursaň da aýtma. Düşündirip bilýärmi? Erteki gün kep gurun şaý ara. Dost wagtyň bir maslahatlaşyp dursuň, mesaýly zena şuýuň aýdyp dursuň, är helelik gürrüň aýdyp dursuň, hulasa bir ýaşlykda eden işiňi aýdyp dursuň, ara bir maslahat edip bir hulasa özüň maslahatlaşyp bir iş aýdyp dursuň, erteki gün uruşýaň, namartçylyk yzyndan hyýanat daşy bilýän, hyýanat bilýän. Nebi Aleyhisselamyň birden mübarek hadisi bar. Näme diýýär? El musteşar mu'temenun diýýär-de. Bir adam iki maslahat edilýär, ynam edilýär şoňa diýýär-de. Saňa biri ynam edip bir kep aýdypdyr. Sen bu dostuň bolup gelip ýa erteki gün duşman bolan, ho, görseň mara hem şo keple bilen 10 adam, 15 adam hem duşman edip goýarlar. Gaty namartçylyk ýani. Odam aýtma aýdyp dur. Otba dädesine aýtýar. Külli Mekke küli gürrüň. Gaty gorkupdyrlar hem bular. On üçlenji güni Hazreti Abbas radiyallahu anhu çykyp gelýär. Görse Ebu Jähl falan falan otyrly Mekgäniň bir gulagragynda. Onsoň aňyrdan gelende hem Abbasa ýüzlenip ýaňky Ebu Jähl diýipdi, Ebul Fazl lakaby. Ebul Fazl diýipdir. Ha, bi diýipdir, pygamberçilik awala siziň erkekligiňizi etdi aýtdy Muhammed aleyhisselam. Pygamberçilik heleligiňiz ýeten ýaly bolýardyr diýipdir. O näme diýipdir onda? Näme habar diýipdir? Onda şu aýallyk onuň gören dişi da diýipdir. Nätip gelip ýaru diýipdir. Diş gördüm şeýle şeýle boldy. Şu şu kebi aýdyp duka aňyrdan häki Zamzamy Gafary bar, o da gelip ýetdi diýe. Düýeniniň burnuny kesipdir. Ýakasy ýyrtylyp gygyryp gelýär-de, eý ähli Mekke gafyla ýetiň, gafyla ýetiň gaty diýe gorkdular diýe olsam. Zamzamy Gafaryň habary bir, onda gören dişi bir gaty gorkdular diýe şondan. Onsoň şondan tekepbür bilen çykyp gaýtýarlar ýaňkyda. Çyny bilen ýer gurşaýlyň diýip, müň adam dagy bolup çykyp gaýtýarlar. Ýolda gelýärkäler ýene bir kafiriň biri diş görýär. Jehim ibn Salt diýen adam Juhfe ýa Jehfe diýen ýerik baranda diş görýär. Dişinde bir däne atly, ýanynda-da bir däne düýe bar. Leşgeriň sag tarapyna geçýär. Oşa suratynda elan etýär. Abul Hakem, Umeýt ibn Halaf, Utba bin Rabi'a, falan falan. Şuny öldi diýýär haküllen. Diýşinde, odam şu düýäni eltýär leşgeriň ortagyna eltäkinem bir sançýar. Şu gany hemme leşgere syçralady diýýär. On şu suratyny diş görüp, bu da erteki gün turup bar ahim şu dişe aýtdy. Men diş gördüm şeýle diýen. Şu gelýän leşgeriň içinde. Ýene Ebu Jähl bar da ortada. Näme diýýär? Bu diýýär pygamberçilik Abdul Muttalibiň oglundan aýryljak ýa näme diýýär? O taýdan heleý diýýär diş gördi diýýär. Bu taýdan da bu diş görüpdi diýýär. Ertir kimiň ölýän ölmeýänligi belli bolar diýýär. Şeýle tekepbür bu Hudaý Taala näme mähriban. Şu köke tutdy da öwrüliň ýani yzyňa. Yzyňa öwrüliň. Bu da öwrülen akly. O tarapdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň jasuslar barýarlar, Bedr guýyň ýanyna barýarlar, iki däne zenana, bir däne erkek adam ikili gürrüň edip gelýän bir-biri bilen. Han sen biziň algym berjekkämi diýen heleýe. Sen hawlukma, algy bolsa bereris. Ine Ebu Sufýan leşgeri gelýär ştadan, kerweni gelýär. Şu kerweni geljek, ştat geljek. Bir künçden suwda bir zatda galar, hytmet ederin. Olar gulak asyp durlar. Şonda sen puluň bererin diýýär. Ol Erkad ibn Amr mislik ady, o da o da şu tada Mecid ibn Amr diýýär. O da dogry aýtýar da diýýär. Kerwen gelýär diýýär. Hytmet edip bergin berer da diýýär. Tawur gitýärler bular. Sahabalar gulak asyp durlar. He. Kerwen gelýär onda diýýär. Odam gelşin adam şondan ýaňky olar yzyna öwrüp gitýär, Pygamber Hudaýyň ýanyna habar bermäne, aňyrdan Ebu Sufýan gelýär şonda. Gelýär, Bedr guýyň ýanyna gelýärler, oturak etýärler, zat etýärler, bolýarlar. Ondan Ebu Sufýan şu taýda ýaňky adamdan sorapdyr ýaňky, mesjitden sorapdyr-da. Adam gördüm şu töwerekden. Adam göremok, ýöne ikiden düýeli gördüm diýipdir. Şu kenarda düýesini dakdylar, suwda hak etdiler, çykyp gitdiler. Nirek şeýle, ohm barýar şeýle. Nirede şol ştada? Ştadan gitdiler, şeýle yzarlap barşyna ýaňky düýeleriniň ma tezegini tapýar. O düýenin tezegini alakanym şeýle awratdy diýýär. Içinden şänik çykdy diýýär. Niräň şänigi? Medinäň şänigi diýýär. Hurmadan, hurmaň şäniginden tanypdyr ýagny. Niräň malahym düýesiligini. Otam şondan şo tadydyr o namy ýazýar. Ähli Gureýşe innekum innema harajtum litemna'u ghayrakum diýýär. Siz çykdyňyz diýýär, kerwen nejat bermeden üçin diýýär. Ve ricalekum ve emwalekum diýýär. Erkekleriňizi, malyňyzy nejat bermeden üçin. Ve kad nejahallahu ve kad nejahallahu ferji'u. Allah nejat berdi, öwrüliň diýýär. Onda muşrik wagtynda kim nejat berýär diýipdi? Allah Taala nejat berýär diýipdi. Muşrik diýlende Hudaýa ynanmaýan mukaddes. O da Hazreti Ebu Sufýanyň muşrik wagtynda nama ýazypdy kimlere? Hemme muşriklere. Näme diýýär? Wa kad nejahallahu minha. Allah nejat berdi, ferji'u yzyňyza urluň diýipdi. Muşrik diýenleri Allah ynanyp Hudaýa şirk getirýär da. Allah ynanmasa oňa kafir diýmeli. Muşrik diýenler hem hemme muşrikler Allah Taala ynanýarlar. Şu gapdan ibadatynda, etaatynda şoň barahym, şoňa sygynmaklykda şeýdip barahym şirk getirýärler Hudaý Taala. Ki biziň musulmanlarymyz şondan da ýalňyş kesýär. Bulara nauzbillah muşrik diýmek dogry däl ki. Bu täwil bilen etýärler da, ýöne dogry däl şu zat ýöne. Muşrik diýlen sen bar, Hudaýa ynanmaýan hadi. Käbir biziň şu binamazlarymyz bar da, Hudaýa ynanýar siz diýýär da. O Hudaýa Ebu Jähl ynanýarmyş, näme peýdasy bar? Ýani Hudaýa ynanmaý isleýän bolsa, Ebu Jähl ynanýarmyş. Ýok, Ebu Jähl nama gelip ýetdi diýe. Inäle kim öwrüläň, kerwen nejat tapdy, hemme zat boldy, gidäň yzyňyza diýende, ýo, bolmar bu diýe. Gideris diýe, Bedr guýyň ýanyna, üçünji zady iýmelidir, içmelidir, keýp etmelidir. Onsoň yzymyza öwrüleris diýe. Gelin mundan habar al. Ahnes bin Şureýk Şedik diýen adam, Benu Zuhraň başlygy, Ol öz kowumyna diýipdir, Wezýän diýipdir, biz kerwen nejat bermäne çykdyk diýem, hawa, kerwen nejat tapdy, öwrüleýliň. Şo durşuna öwrülýärler olara. Emma köp jemaatda galypdyr. O tarapdan indi tadan Jengi Bedriň, ýagny Bedrde guýuda şu dak barýarlar, kafirler musulmanlar öwçä barýarlar, guýuny eýe bolýarlar küllen. Om aňyrdan musulmanlar gelýär. Nebi Aleyhisselam gelýär, gyzgyn hawa, yssy, çägelik. Dogry durman ýer ýok. Basan ýeri çöküp diýdi. Olar da guýuny eýe bolsa suw berjek ýaly. Allah tebarek we taala ýagyny indirýär. Ýagyny çägeligi siňip, siňip gatyýar. On ýuwaş-ýuwaş suwda içmän durdy ýa. On sahabalar gurruk diýýär biz. Yani daşdan häk edip gurruk dogrulapdyrlar, suw dogrulap dakga içmände suwda bolýar bulara. O kafirler goýmapdyrlar pygamberimiz çaý ýa Bedr guýusyny içmeklige. Emma pygamber Aleyhisselam zat diýmäň, içjek bolsa içsin suwdan diýipdirler. Şu suratynda mehribanlyk görkezipdirler. Allah Taala aýat indirýär şoň hakynda. Ve yunezzilu aleykum minas semai ma'a. Biz Allah size depeden ýagyny indirdik. Liyutahhirakum bihi. Şo bilen sizi arassalamadan çüri. Ve yuzhibe ankum rizzeş-şeytan, şo bilen şeýtanyň hilesini, weswesesini sizden aýyrjak. Ve liyerbite ala kulubikum ve yusebbite bihil akdam. Aýaklaryňyzdan gaýym, o şo suratynda ýürekleriňizde şo forum gaýym, Allah Taala şony nemet edip ýatlapdyr yani. Onsoň şu arada Nebi Aleyhisselam namaza durur. Namaza durmaka Hazreti Ali näse Sa'd ibn Waqqas sahabeler iberýär gidiň törden habar alaň ýene diýe. Bir habar alyp burajaklap bolsa, näge näçe adam, näme forma adam, iki adam tutup getirip durulsa. Onsoň ýaňkylar siz kim diýenler, biz Gureýşi diýenler. Şu şu jamaatdan biz diýipdir-de. Ha, suw almana geldik diýipdirler. Başga zat diýipdirler. Onsoň sahabalar indi Pygamber namaz okypdy. Aýşe ýylanlaýan bolýar. Guraýyşlary dogrusyny aýtdym diýýär. Gurman durýar ýaňky adam. Dogryňyzy aýdyň, nireden geldiňiz? Ahyr bula gurmadan manasyny diýinjek bolup bu Hazreti Abu, Abu Sufýan leşgerinden geldik diýipdir. Oň Nebi Aleyhisselam oňa çenli namazyny tökedýär. Pygamber Hudaýdan diýipdir, dolan akanam dogryny aýdanda ynanmadyňyz, ýalan aýdandan el çekdiňiz diýipdir-de. Ol wallahi siz dogry aýdýar diýipdir Pygamber Hudaýdan şulara. Allah bilen kasam şular diýipdir, Gureýşi işi diýipdir-de. Abu Sufýan leşgerinden näme diýipdir? Allahny el çekdiňiz diýipdir, dogry aýdandan gurduňyz bular diýipdir. Oň ýakylar çagyrýar Nebi Aleyhisselam, Nirde siz diýýär, palan ýerde. Näçe nefer kän biz diýdi diýýär. Sanyňyz näçe? Bilemzak diýipdir. Nebi Aleyhisselam sorady diýýär, günde näçe düýe öldürýäňiz diýipdir. Dokuz, on diýdi diýýär. Hä, 900 müň diýdi diýýär Pygamber. Şo gadar şulaň sany bar. Ýanlarynda kim bar diýdi adam. Kim kim gelegi diýdi. Onda Ebu Jehl. Ol Ebu Jehl ýa Ebul Hakem diýdi. Utbe, Şeýbe, Umeýye falan falan. Tam şu başlyklaryň aty diýdi. Nebi Aleyhisselam elam etdi diýdi. Inälekem lap ýürek paralaryny size iberegil diýdi diýdi. Gureýş ýürek paralaryny iberegil diýdi. Şeýlem hawan. Şondan Allah tebarek we taala şol ýaňky Gureýşileň Mekgeden çykyşyny Kuranda getiripdir. Müň adam bolup gelýärler, müň adam kän adam diýip öwren. Atly, ulagly, heleýlerini alyp gaýypdyrlar hatda. Oýun çykarýan heleýlerini, dümmek urýan heleýlerini hemme alyp gaýypdyrlar. Allah Teala şonuň çykyşyny gawy görmeýär, maňa saňa-da diýipdir, şola ýalak bolmaň diýipdir. Ve la tekunu kellezine haracu min diyarihim bataran ve ria'an nas ve yesudduna an sebilillah vallahu bima ya'maluna muhit diýýär. Ve la tekunu eý musulmanlar bolmaň kellezine haracu ol bir adamlar ýalak bolmaň haracu min diyarihim batara öz ýurtlaryndan çykdylar batar tekepbür ýüzünden diýýär. Tekepbür etme diýipdir çykaňda. Şu şu neýsançylar bar ha, men Allah bilen şu neýsan bilen bir zat bolýar şu adamlara. Üstüňe oturýarlar bilýäň. Näme? Maşyn münýäň, motor münýäň, näme? Näme? Palany men gözläp dur, şu gözläp dur, sen Hudaý gözläp dur, sen şony ýadyňa sal, hey. Adam eger bar am şu nefsiň etýän hilelerini Hudaýa Taala garşy dolasaň, beter tagwa geljek orta. Şu bir bir gözläp dur, kapydan habardar bolýar. Durbin ma hadisine bilýäň, naňa habardar bolýar. Allah Teala Kur'anda inna kunna nestensihu biz nusga berdar etdi diýýär Hudaý Teala. Tamam film berdar bolup durşular. Tekabbur we la takunu ey musulmanlar bolmaň kellezine ol bir adamlar ýalak ki haraju min diýarihim öz şäherlerinden çykdylar bataraw tekabbur. Tekabbur ýagdaýda çykma. We ri'a'an nas adamlara köketmedi üçin çykmaň diýýär. We yasudduna an sabilillah Allahyň ýolundan gaýtarýan. Wallahu bima ya'maluna muhit. Allah hemme zady gabap dur. Ylmy bilen, bilimi bilen. Otam şo zadyň özi hem ki kafir bolmak dogry däl, kafire meňzeş bolmak da dogry däl ýani. Şula ýalyk çykmaň diýip Hudaý aýdýar. Tekepbür haram zat. Bir adam Hudaýyň ýoluna gitjek bolýar, alyp galmaklyk haram zat diýen. Otam gaýtmaly bolanlarynda, näme Mekgeden bäri ýene bir sany gürrüň bar, gaýtmaly bolanynda Ebu Leheb gaýtmady diýen. Näge gaýtmady diýe? Ýaňky Hazreti, Hazret diýen Ebu Jehliň dogany bar. Heşam diýip, As ibn Heşam diýip Ebu Jehliň dogany bar. Şonda müň 4000 dirhem algysy barmyş Ebu Lehebiň. Garyp güni barmyş şoň. Ebu Leheb de baý muňa 4000 dirhem Garry beripdir, men gitmeýän, sen meň ýerime gidä diýip şony beripdir diýýär. O tarapdan Umeýýet ibn Halaf de şu jeňe gitmejek bolup baý talaş edipdir diýýär. Baý gaýtmajak bolupdyr ha. Ebu Jehil ysrar edip alyp gaýtdyr şuny diýýär. Näme diýip gaýtmajak bolupdyr diýýär. Sa'd ibn Muaz Ensari we ähli Medine. Bu da Umeýýet ibn Halaf. Bu da gadymdan dost. Hazreti Sa'd radıyallahu anhu Mekke'ye baranda Umeýýet ibn Halafyň myhmanymyşdyk. Umeýýet ibn Halaf Şama gidende Bir Hazreti Sa'da ýoly Medinede miman bolarmyşdyk. Hemişe dostmuşdyk. Soň Hazreti Sa'd musulman bolýar. Aradan umra gitýär Mekke. Hazreti Sa'd radıyallahu anhu. Öňki öňki adaty ýaly kafir musulmançylyk da bolsa, mimançylyga bir barmana ijaza bar. Mimançylyga barýar, zat etýär, onça tada Hazreti Sa'd diýe bir halwat wagty meni hareme git, men tawaf etjek diýipdir. Halwat wagty bolýar, ýör onda, halwat şu wagt alyp gaýtýar. Onuň şu tawaf edip beren wagtynda ýaňky teýsiz gelipdir-de Abu Jahl. Abu Safwan diýýär. Ýaňky şu Umeýýet ibn Halafyň indi Safwan denanyň ady. Ebu Sufýan şuň konýeti dany, ogly bardyr. Bu ýandaky kim diýip diýýär. Onda Sa'd diýip diýýär. Sa'd, haýsy Sa'd? Sa'd ibn Muaz. Ebu Jähl näme diýýär Sa'da? Şu bidinleri siz ştak getirip hemaýat etýäňizmi diýýär-de o-da. Aňyrbaş bidin özi ýene-de kime bidin diýipdi? Dindara bidin diýipdi, diýýär. E şu zat hemişe bar zat. Kuranda iki däne bir kelime bar, er-reşat, sebiler-reşat gelýär-de. Indi dogry ýol diýip aýtdyk, sebiler-reşat. Dogry ýol. Bir aýat gelir, 29-njy aýat Sure Gafir, Sure Mu'min bar doky. Firaun diýe, men diýe siz dogry ýola hidaýat etýän diýe. Sebiler-reşat diýe. Oň indi 38-nji aýatda da al alim mu'miniň bir däne musulmany bar, musulman oglan Firawnyň taýfyndan iman getirýär. O da eýnen şo kep aýtýar. Firavun näme diýýär o-da? Gala Firavunu ma urikum illa ma ara. Firavnuň özi dawatçy. Men size kökezmeýän, meger ol bir zady ki salah bilýän. Wa ma ahdikum illa sabilar raşad diýýär. Näme dogry ýol kökezýän men size diýýär. Firavun näme diýipdi? Dogry ýol kökezýän diýýär. Wa qalallazî amana Musa pygamber häki jawan ogluny ki iman getiripdir. Ýa kawm ittebi'uni eý kowum meniň yzyma düşüň diýýär. Oham ehdikum sebiler reşad. Bu da eýni şu gep aýtýar. Men dogry kökezýän diýýär, bilýär. Dogry ýoly kökezýän diýýär. Firavun şu gep aýdypdy, eýnen elfazda bir. Wa ma ehdikum illa sebiler reşad. Firavunyň kebi Pytada da ehdikum sebiler reşad. Hidaýat edin dogry ýola diýýär. Ikisi de näme diýipdir? Dogry ýol diýipdir, bilýär. Hiç kim men ýogurdum turşy diýmeýär-de. Her kim bolsun, at tut bermäýin. Şu muhtelif jemaatda jahanda musulman ady bilen we şu türkmen säramyzda hiç haýsy men ýogurdum turşy diýmeýär. Her kim özüniňki dogry diýýär, bilýär. Yani dogryny tapjak bolsa näme etmeli? Iki iş etmeli. Bir doga etmeli. O delil getirýär diýýär-de. Delil bula da getirýär. Delilsiz meger jemaat barmy näme? Delil ki her kimde bar-da. Delil, haýsan delil? Dört mezhebe jur gelsin. Dört mezhebe jur gelse, şonda delil bolýar. Hatda Firawunyň başyna aýtýan kim bar? Eger aýaty ýadyma düşse, näme diýer bilýän şu sada? Dawut berýär da. Musa pygamberiň hawa aýaty ýadyma düşdi. Näme diýer o-da? Wa qala Firawunu zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba. Firawunyň dawatçy. Zaruni aqtul Musa, goýuň men Firawun Musany öldüreýin diýer. Wal-ýed'u Rabbe öz Hudaýyny çagyrsyn. Näme diýip? Özi näme haýyrha kök edýär Firawun özüni. Inni ahafu an yubaddila dinakum. Men gorkýan şu Musa pygamber pygamber men diýip ýalandan siziň diniňizi üýtgetjek bolýar diýýär, bolýar. Aw yuzhira fil ardil fasad. Ýeriň ýüzünde de fesat etjek bolýar diýdi. Şu Netanyahuň özi näme özüni haýyrha kök edýär, biz falan etjek, falan etjek bolýar. Şu taýdan aýtjak bolýanym, Her kim, her jematyň başlygy bolsun, bilip etýändir ýa bilmän etýändir, hulasa şol özüni hak kökezýär, delil kökezýär, bilýäňmi? Şo suratynda diňe meniň aýtýan kepim dogry diýen men oňa ynam edip bolmaýar diýen ştada. Ebu Jähil gözde şu bidinlere siz jaý berip şonda hemaýat etýäňiz diýipdir. Otam Hazret Sa'd radiyallahu anh ýüzlenip diýipdir, eger şu Ebu Sufýan, Ebu Safwan ýani Umeýýe seň ýanynda bolmasa, tandan salym öwürmerin diýipdir ýa Hazret Sa'd. Sa'd radiyallahu anh da Ebu Jehle ýüz dolan akanym diýipdir, tawafym etdirmeseň Şama gidermi kadymeler, ýoldan geçirmerin diýipdir. Şonda Medineden geçmeli la, geçermi kadyme diýipdir. Onşa da Umeýýe ibn Halaf, hey, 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 maňa zat diýmesene sen, Ebu Jehliň, biziň başlygymyz Ebu Jehl diýýär-de, Mekgeň iň uly serdary şi, maňa zat diýmesene diýip, ýymsan aýt agzyň diýipdir, pygamberden eşitdim diýipdir. Sen öldürýäň şoň ýaranlarynyň geldi diýip, doňdy diýýär şonda. Seni pygamberiň ýaranlary öldürýär diýipdir. Näk miman jaýdanmy? Nirede? Mekgedem diýipdir. Bilemak diýipdir o da. Seni öldürýän diýip, men pygamberden eşitdim diýipdir. Ak gök bolup şondan çykyp gaýtýar. Aýalynyň ýanyna gelýär. Şeýle şeýle diýýär, men şeý diýip eşitdim diýýär. Kim aýtýar? Ony Muhammet aýtdy diýip aýtýar diýýär. Oňa kasam içipdir. Wallahi ma ýekzibu Muhammeden diýipdir. Allah bilen kasam Muhammed allamar diýýär. Soňam ibn Rowaýatda näme? Fekade ýahdu diýipdir. Tas gorkup başyna balany syçýarmyşdyk diýipdir. Gorkup barşyna rahim tas tedek etýärmişdik diýýär. Bärki wagt han men, soltan men, ata minip, maşyn beýle tirläp, on beýle tirläp, he. O, güýçlügiňi görseň bar rahim sen. O, bar rahim tedek etmeýän bir zatçy bolmaýar adam gorksa. Firaun bar Firaun. Firavun iddiaýy Hudaý eden adam. Wa ma rabbul alamin diýýär. Kale Firavun wa ma rabbul alamin. Onda näme tekebbür bar? Hudaý kim bolýar diýýär. Musa sen dawat berýär. Rabbus samawati wal ardy wa ma beýnehuma. Firavun peşew edipdir diýýär soňra. Şuny aýtjak bolýan-da, tagtynda otyr şeýdip, maşynjyk aýan şagynda namazda işi ýok, dehret bilen işi ýok, zekat bilen işi ýok, iş bilen işi ýok. Ine Ezraýyl aleyhisselam gelende kän adam peşew etjek ýani. O tak baranda näme boljak boldy? Kale Firavun we ma rabbul alamin. Hudaý kim bolýar diýipdir. Kale rabbus semawati wal ard. Allah diýerler ol zat ki asmanlar saklap ekläp duran, wal ardy saklap ekläp duran, we ma beýnehuma aradaky hemiri dogrup batyryp duran Allah diýerler. In kuntum ta in kuntum muqinin. Eger ýagyn etýän bolsaňyz diýip. Oturan ýeri gyzgyn näme diýýär şudan? Ala testemiun aýdyp duran kefin diýýär. Näme diýdiň bolýar? Asman saklap duran, ýer saklap duran. Näme diýdiň bolýar? De tekepbur etýär bilýär. Ýene dawat bilen Musa aleyhisselam. Rabbukum we rabbu abaikumul awwalin. Sizi saklap duran diýýär. Şu kalbyň urduryp duran, peşew saklap, peşew diýär saklap duran, aýlap duran, nefesiň getirip duran Hudaý diýenler şi. Rabbukum we rabbu abaikumul awwalin. Ötenleň geçenleň şo ýaradypdyr. Näme diýýär? Inne rasulakumul-lezi ursile ileýkum la mejnun. Men pygamber diýip gelip desem, däli kim diýip. Qala rabbul meşriki wal magribi we ma beýnehuma. Allah ol zat ki, maşrygyň da Rabbi, ekläp saklap duran gün dogurýan, wal magrib gündogaryň da Rabbi, batyrýan, we ma beýnehuma ortada hemme zady aýlap duran Allah da şu diýýär. Näme diýse gawy bilýäňmi? Däli kim diýip. La in ittahadta ilahan gaýri diýip. Tehdit etýär bilýäňmi? Menden başgany ilah tutsaň, zyndana salaryn diýipdir. Kala welew ji'tuke bi şeýin mubin, delil getirsem näme diýipdir. Fe'ti biha, getir getirýän bolsaň. Fe'alka asahu, oklady diýdi. Ol okun aždarha bolupdyr diýdi. Eteki dişi ýerde agzyny açypdyr da, o gasyň depesine ýetipdir diýýär. Firaun şeýle bir çygyrypdyr diýýär, tutuň şuny diýipdir diýýär, oturan ýerine peşew edipdir diýýär. O dar çukura baraňda, o gabat ýeriň gum dolanda, bilýäňmi, sen şonda adam jogap bermeli, bilýäňmi? Bu tada paňkarlyp, Hudaý kim bolýar, pygambar kim bolýar, he? Beýläk barsa belli bolýar-da. Ýaňkyň reňk beti göçýär atam. Şeý diýip eşitdim, hawa, näme deýin, menden indi Mekgeden çykan ýok diýýär. Jeňe gitme bolanda Ebu Jähl gelýär-de, Eý, näme sen, näme gorkýaň palan? Şeýle habar bar, habaryň ýok, gorkup berme. Gaw at bereýin diýýär, halan otun dolan aga diýýär. Beýle şey üçin razy edipdir-ä. Amma aýalyna diýýär, ýükle ýüki diýýär, daň diýýär, goş diýýär. Ýesrebi doganyň aýdanyny eşitseň-akmy? Eşitdim diýýär. Ganymat bolsa urup gaýtjak men diýýär. Ýola gitýärler. Jany çykygly ýaňky. O-da kafir nagat pygamberyň kebine ynanýar. Jan çykygyly. Ýanynda-da zor bir düýesi bar diýýär. Garaz şol gaýtjak-ha. Gaýdybilmäni sag-aman şu tada näme etýär? Baryp düşe soradynda ölýär ýani. Kim sebäp bolýar? Ebu Jähliň tekepbury. Käte adamlar bolýar-da, bolýar, özi bir adam, ýöne kän adamlary betbagt etýär. Alam tara ilellezine beddelu ni'metallahi kufra diýýär. Gördüňmi ol bir adamlary ki? Alam tara ilellezine aýa görmediňmi ol bir adamlary ki? Beddelu ni'metallahi kufra. Allah bir nygmat beripdir, şony inkar edip, garşy çykyp, gadyr bilmäni. We ahallu kawmahum daral bawar diýýär Hudaý Taala. Öz kowmuny diýýär, helaket oklady diýýän gürrüňde. Bada şo biziň aralarymyzda bilýän, haky bilip durlar bilýäňmi? Şo tekepbür edip bilýäňmi? Ulukon ol haýyr jamatlaryň öňüne geçýärler. Ulukon haýyr jamatlaryň öňüne geçýärler. Onsa gürrüň bolar edeýli. Indi iki jamat taryben garşyrak durugly, ýakynlaşygly Nebi Aleyhisselam maslahat alýar. Sahabalardan näme diýdi? Sahabalar jogap berýärler. Ýene-de näme diýdi? Eşiru aleýýe eýýuhen-nas. Maňa maslahat beriň diýýär. On şeýle ensaryleri gözleýär Pygamber aleyhisselam. Çün ensarylar bilen awal beýet bolanda, şupur beýet bolupdyr ki, Medine hemlesine defa etmeli. Kafyra dokulma bolsa, ensarylaryň beýeti ýok diýýär-de. O ne bilse dost şola gözleýän ha. Hasan radiyallahu anh ýarty biri diýen bu diýip durasam şonda. Çünki iki tarapda o sahabalar ensar muhajirde kepleýär da, teýýar bir ýa Resulallah falan falan diýip. Ne bilse ýamaşada eşiru aleyye eyyuhannas. Maşallah maslahat beriň. Ama hem bize diýen bu sen diýip o da şoda ýürek sözüni aýdyp, hem şeýdip bar ýuwaş-ýuwaş garşy durýarlar. İnşallah tahynda bararsyň. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.